Ejeň sikeýin. Ýaz düşüpdir, tomus düşüpdir, ro bir ejeň sikeýin dolýa barasgaý. Bir gowja ejeň sikeýin 5-6 sanja futbolka juk zat. Dag ejeň sikeýin. Gyzdan bir dag padark etmezmikä bolýa o zatlar işle o diňle. Myrat aga näme boldy, näme Myrat aga zat diýip. Hiç zadam bolanok, şah ejeň sikeýiniňkisiniňkini. General prokuratura gidip ine meň ejeň şahsy nemämi kemeltdi, kemsitdi, çäre görmedi. Näme etmeli? Näme etdi? Onda doýur. Sikimde başlap, sikimde gutardy. Düşýäňmi? Men ejeň sikimde başlap, sikimde gutardy. Boldy. Ala aram bar ýa-da ejeň sikim. Faşizm, faşizm. Owo. Boldumy? Men ejeň biri bilen konflikte girýän. Men şatlyk şyhy Oraz, Oraza geçinçä wagt berdimi? Orazaňam ýarysy geldi. Öňräge birki sapar aýlap goýupdyr, ýatyrkam-la. Yzyny aýlaýyn diýip ýadyma-da düşenok. Men ederin diýdimmi bir zat? Ederin, etmejek zadymy ederin diýmerin. Znaçit diýýänmi ederin. Akyllyja bolup oýnaň-ow, ejeňizikin gaty erbet ederin. Hallyş, allyş diýibem-ow, ejeňizikin kimkä dik görsem-ow, ejeň. Näme-ow ol-ow, ejeň ne adama meňzeýär doganyňyzykin, ne ejeňizikin nämä meňzeýär. Haýwana meňzeýär ejeň gyzmy oglanmy ejeň tu ejeň ýüregim bulanyp gidäýdow ejeňizikin oň bilen normalny adam ejeňizikin konflikte girmeýärow hiç haçanda düşdüňmi ejeňizikin daş etsin oň bilen konflikte girip dagy ejeňizikin salam ber salamam bermäň oň Ejeň geý gazboýym pleý boým ejeňi sikeýin striptiz görkezýämi ejeň hudaý saklasyn ýüzi näme o ejeňi sikeýin. Boldy. A ejeň gyzlaram gelýär tiktokda zaýbal etme.